Bolýar. Hemçinany howada Molana Mehmet Omar Sarbazi rahmetullahi mektubaty bar. Üç jeldi çap bolupdy. Üç jeldi meň elimde bar, elhamdülillah, dördlenji jeldi ýaňy çap bolup ele gelişi. Okyp berjek mekdebim şondan. Dördlenji jelt Mektubaty Sarbazi rahmetullahi Sehfeýe sise we şeste heft. Mektuby nuhsedi hiftesinde biri şi selsele Seýfiden soraýar. We şi jamaat diýýär, jamaat tebligi bilen diýýär, Muhalyf şula diýýär. Beraýçe beraderani hesem der seýfiýe ki ba jemaat teblig muhalefet mikunen diýýär. Näme diýip şula şeýle diýýär? Soraýar Molana Mehmet Ömer Sarbazi rahmetullahi aleyh. Molana jogap berýär. Mektuby nohsa diýipde sefse içilse şektertinde. Onda aýtýar. Ellet muhalefete şan ba jemaate tebligi ines ki işan ehli bedet ýani seýfiýeler aýtýar. Işan ehli bedet we mubtedaan We ehli teblig beraks anaha, muvahhidi kamilan. Kary hemin ha, şu seýfiýeleň işleri. Kary hemin ha, azre hadis we ulemai rabbani durust nist. Muttebi'terin bi sünnet we durustterin we faalterin guruh der seraseri dunýa, jemaat tebligi mi başat. Duşmen we muhalife işan, ýani duşmen we muhalife jemaat tebligi, muhalife sünnet est diýýär. Soňram ýene bu tada mektuby Heştsedu şestu heft jildi çarymynda sefeý siseddehinde biri şu name ýazypdyr. Mowlana Mehmet Ömer rahmetullahi aleyhe. Der Zahedan ders mihanen. Ta inki be terefi Türkmen sahra keşide şeden. Talyban anja be zahir tabe sünnet we şeriat buden ve ba pirişan beyat kerden. Ba'den be hemrah şeyhişan, şeyhiman be didar şeyh şeyhişan. Şeyh şeyhiman der Pakistan reftin, der Pişaver, Seyfurrahman sahabın yanına gittiler. Der anja hem zahiren tabe sünnet şeriat buden. Veli muridan der vakti bisyar kem isbakla mi guzarandın. Bir az wagtda şu sabah kaýet tasawwufi çalamjak çalamjak geçirýärler diýýär. We halife mişeden. Çalamjak diýen näme? Halife bolýarlar. Hatda bir bisawat adamy da halife etip goýberýärler. Hatda bolýar şundan puluny berýär. Beýle näme etýär? Mejlisi hilafet şulan aksine sadyr etýärler. Ýalan näşe aýtýan gürrüň. Sabyt edip bilýän her kim gelsin. Şu guru seýfiýaň içinde girip, gelip çykan adamlar şonuň öz agzyndan eşiden gürrüňler şular. Alyz kuwwatly halyfa bolýarlar diýýär. Ve bemen hem ba'de se çarma senedi hilafet daden. Şu name ýazyp duran adam aýtýar. Kitabi bemen dade şut ke aksay azu ýani aksay Seyfurrahman deren bu. Ke do ta betor mustaqim girefte şude buden. Zira weyla jaduger gofte buden. Pes be ısrar muridan indi aksa gireften. Ve der zemin cemaat tebliği ra kabul nedaret ve fetvayı kufrişan sadir kerde. Hala befermayid in terikat ra edame bedehem ýa ne? Mowlana Mehmet Omar Serbazi rahmetullahi aleyh şuny sorapdyrlar. Ol näme fetwa berýär? Onuň hiç kim bilen duşmanymyz ýok. Bu tada gürrüň şerigatyň gürrüňi. Garny bir doganym-da bolsa, garny bir atam, enem hem bolsun, eger alyp barýan ýoly şerigata ters bolsa, Hetmin şoň tersligini ol elan eger aýtmak bolsa men aýdar. Kuran şu hukmy bize berigli, I'dilu welew ala enfusikum. Adyl boluň, dogry boluň, dogry kesiň, eger çendiki öz zereriňize bolsa diýýär. Ewil akrabin ýa familliňiziň zererine bolsa dogry kesiň diýýär Allah Taala. Ewil walideýn ene-ataň zererine bolsa dogry kesiň diýýär Allah Taala. Dogryny dogry aýtmak bolar. Mende ýalňyşlyk bar, o jüdägäne gürrüň, meň günäkärçiligim özüme. Emma fetwa sorasalar, we şu meň bilip duran zadym bolsun, her kim bolsun baýa şuny dogrusyny aýtmalydyr. Hiç kim ta duşmanlyk ýok. Inälekem, meň ýaşym kyrka ýetip baragly, aňyrsy görnüp dur muň. Inälekem sakgalla, ak görnüp dur, ölüm gözüň öňünde şu wagt. Haçan çukura gaçsaň belli däl. O tada halkyň eweninden, halkyň ýamanlanyndan, Halkyň saňa mufti diýenden, hafyz diýenden, ahun diýenden bulardan maňa peýda ýok. Peýda bolsa şu men niýetim dogrulap gürrüň bersem we niýetim dogrulap kefe aýtsam şundan maňa peýda boljak. Halkyň ýamanlanyndan-da maňa peýda ýok, halkyň öwenden-de maňa peýda ýok. Haýygatynda biz bu zatlaryň yzynda özýäs. Aýtýar. Bende hale in agara şenidem, weli nedidem. Emma az hemin here, hemin çend hereket iş ke hodetan beýan mikonid, ýagny jemaat tebligini red etýärler, ekil çekdirýär diýip aýtýarsyň, azajyk wagtda hilafet berýär diýip aýtýarsyň we diger muridan iş beýan kerden, bende in şahs ra qabile piri we muridi nemidanem we az dest çinin efrad bi'eti sünnet rewan ist. Aks gireften bi in umumiýet haramy kat'i ist we muhalefeti jemaat tebligini haram est. Nezer ahkar in est ki in çinin aşhas mustedric we şobede bas etsen, beýan.